بسم الله الرحمن الرحيم. محبوبumuz, Halıkımız, Malikimiz, haqiqi dostumuz bolun, iyemiz bolun Allah tebareke ve Taala'nın ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman dogullar. 66-njy ady El-Majid celle celaluhu. El-Majid, El-Majid bilen hemmana. El-Alim bilen El-Alim ýalak. Alim we alim ikisi bilýän neydi? Qadir o qadir ikisi başaryan neydi? El-Majid o Majid ikisi bir manada. Majid diyen adyna gurrun etdik. El-Majid diýdigi, ol Hudaýy ki zaty şerafetli, etýän işleri gowy bermeken. El-Majid de şu manada. Näzire zindegimize getirmeli? Biz de merdum bilen raftar edemizde, izzet bilen, özümizi haqir tutmaly däl, zelil tutmaly däl. Hoş raftar, güler yüz, yumşak dil, mutevazi bolup raftar etmeli. Hudaý Taala'nın beren zatlarından öz tebanyna göre öz hemnowluğuna kömek etmeli. Bu adyňda hasyýatynyň etýän işlem, okuýan namazym, tutýan arazam, dogalam kabul bolsun diýjek bolsaň, Hudaý Taala'nın Majid diýen adyny kendiliňe getir diýe olýarlar. Hudaý tebarek we Taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmemiz bu dünýede abiray, ahirinde iman, ahiretde beheşt jawidan nasip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.